Näme berhiller netije bermeýär? Her ýyl dünýäde milyonlarça adam horlanmak umydy bilen durly berhillere başlaýar. Berhil arkaly agramyn aýran adamlaryň takminan 95 götürme 5 ýylyk içinde öňkü agramda dolanýar. Käbirleri bolsa hassa temreýär. Munyň sebäbi nämedeke? Bilesiňiz gelýärmi? Onu biziň bilen galyň. Sowalyň jogaby metabolizm baradaky ilmiň şäherine ýerleşýär. Köp adamlar horlanmagy ýöneki hasaplaýar. Ady sen horlanarsyň. Ine bu olaryň başy jäýeti. Emma adam metabolizmi diňe kaloriýalardan ibarat däl. Metabolizm bedeniň ýaşaýyş üçin zerur bolan ähli himik prosesleri öz içine alýar we ol üýtgeýän şertlere uýgunlaşýar. Hot şu uýgunlaşmak hem berhiller kynlaşdyrýar. Kaloriýa birdenke azaldylanna beden muny hop hökmünde kabul edýär we adaptiw termogenez diýilen gorag mexanizmini işleňleşdirýär. Neticede metabolizm haýallaya, beden energiýany taşytlamagy başlaýar. Mesele diňe metabolizmde däl, eýsem gormonlarda hem. Leptin we grelin diýilen iki gormon işleýän olanlar. Agram adalarına leptin pese düşýär, grelin bolsa ýokarlanýar. Bu bolsa adamyň hemişe açlygy duýmagyna we iýmäge bolan güýçli islegine getirýär. Ilim görkezýär. Bu gormonal üýtgeşmeler berhil gutorandan soň hem uzak wagtlap dowam edip biler. Bundan başga da alimler agramyň keskitlenen nokady diýen düşünje üns berýärler. Oňa görä her bedeniň saklamagy çalışýan belli bir agram aralygy bar. Adam bu çäkden çykmaga finanşanna beden garşylyk görkezýär. Horlananda metabolizm haýalladýar. Temräne bolsa ýağ ýygnamagy işlendirýär. Şeýlelikde alimler näme maslahat berýär? Berhilleriň ýerine kem-kemden durnukly üýtgeşmeler has peýdal hasaplanýar. Ortaça kalori azaldysy, doly we işlenmedik iýmitler, myşsany saklaýan turgunlaşyklar, yeterlik uky we stres dolandyrmak. Bularyň hemmesi metabolizmi goramagy kömek edýär. Iň esasat bolsa diňe agrama däl, umumy saglyga üns bermekdir. Ilim bize şunu görkezýär. Berhilleriň şowsuz bolmagy erkekliň ýetmezçiligi däl we tebigatyň netijesidir.